Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 16. yanvar heptäniň bazar güni siz ýene-de Türkmen halky debeti kanaly. Men şu gün öz gepleşigim başlananda sizin bilen bir Türkmenistanyň ýa-da gysgaç habarlary başta aýtjak bolýar. Dedim, häzir Türkmenistanda üç köşkatlar bolup geçýär. Bize gelen maglumatlar boýunça Türkmenistanyň prezidenti 14 ýanwarda Türkmenistandan gaçyp gitdi. Ol häzir ýerden Türkmenistana gaýdyp gelip oturýar. Näme men şunu diýen sebäbi bular Türkmenistana Gazakstanyň kyal bolaýmasyn diýip Türkmenistanyň gorkokdagy gorkup Berdimuhammedow Türkmenistana spes operasiýa gurup gaçyp gitdi. O spes operasiýa näme men size düşünürüm. Siz müterem bolsaňyz Amanow bilen Raşid Meredowa buyruk berdi. Türkmenistanyň daşyndan 15 tany talibanlar getirmeli. Şu talibanlar Kerkiçiň üstünden geçip Kerkiden samolyot berdiler aşağı. Şu Kerkiçidäki serketler aýtdy, biz bular barlama bilmedik, barlamadygan bize komanda berildi, barlamady ýaly. Şol adamlar gelenine esasy şolaryň roly Türkmenistanyna, haçanna halk galanna şolar ýa-ni polisler, emhemeşler atyp şo ýerde adamlaryň ýa-ni terrorist hereketlerini etmeli, onsoň şo ýerde de şolary öldürmeli, şo ýerde de ýa-ni Afgan dokumentler tapylyp ine bize Afganlar çözdi. Biz hökman waýny polojeniýa etmeli diýip hemme ýerden goşunyny getirip hemme graniçalary ýapyp aktivistleri ýa-ni halky gysyp halky gerek bolsa atmaly, halky gerek bolsa ýa-ni betbaşyga sokmaly. Gördüňiz näme spes operasiýa gitdi. Berdimuhammedow şu zatlardan gurnap gaçyp gitdi. Emheme gurulukları, polis gurulukları, prokurator gurulukları bu zatlary bildi. Bilip öz maşgalalaryny ýa-ni gizledi, çıkman diýip öz maşgalalaryny aýtdy. Hemme ýerden habarlar geldi. Hökümetiň içinden, polislerden, emhemelerden, halkdan hemme ýerden şu habarlar geldi. Ine şu ýaly gorkokda öz halkyny izjek bolup, şu situasiýany öz wagt, öz haýryna ulanjak bolup, halkyny betbaçylyga itiremäne taýýar bolup gitdi. Entek Türkmenistanda ýok, häzir gelip oturýar. Türkmenistana samolyotda sebäbi gorkup gaçyp gitdi, şunu tutaýmasynlar diýip. Ine şu milli lidermi ýa haýsy lider ýa korrupsiýonер lidermi ýa da kezzap lidermi ýa paraxor lidermi? Kim şu adam? Terrorist. Men öňden aýtdym, konstitusiýanyň maddalaryny bozup gelýär. 62, 73, 87, 3-nji, 4-nji, 49, pardon, 39, 42, 43. Men diňe ýa käbirlen aýdýan. Ol konstitusiýanyň hemme maddalaryny bozup gelýär. Özüň çykaran konstitusiýany bozup gelýär. Şu ýaly öz halkyna düşman, halkyň düşmany, watan düşmany adam şeýle otur. Men inanmadım. Hemme ýerden bagladym istoşiklary. Ýa-ni şu ýaly maglumatlar hemme ýerden bar. Berdimuhammedow Türkmenistanda. Indi hemme zatlar bilinen soň, Raşid Meredow şol Afganlar bilen gepleşip geçirilmeli. Şoları çykaryp ine gepleşip geçirilmeli. Bular o öňürti Rossiýada jaň etdiler, kömek soratdylar. ODKB diýdi, beýlek diýdi, Rossiýa aýdypdyr bulara. Siz talibanlar salyp, içinde grajdansa berip, pasportlar berip, olar bilen oýnap ýörüňizmi? Biz diňleme. Indi öz betbaçylygyny öz bolsun. Rossiýa goşulmaýar. Rossiýa bizar boldy şu ýaly bir haramzada, dönüp, gorkok, adam satyp ýören, halkyny satyp ýören, ýurduny satyp ýören bir dönüp. Ine şu ýaly bizim milli liderimiz, bizim gorkokdagymyz 2020-nji ýyl gorkokdagyň ýyly diýip bütün Türkmenistan, Türkmen halkyny masgar edýän bir siýasatçy. Siýasatçam da psihopatlar. Ine şu ýaly adam Türkmenistanda dolanıp gelýär. Siz näme garaşýar? Gowruşar diýip garaşýar. Ýok. Ine söýrem. Şuna spes operasiýany içinde gurunýarlar. Döwlet baýhan ýaly adamlaryň DVK, DVT ine adamlar öldürýär diýip eýýän gepleri başlap, bu şu spes operasiýanyň içinde.
bilýär. Men aýdýana, ünswerin kim näme diýer? Halk galjak bolanma. Halk teröristler, ekstremistler biz ahirtdan ýagyrtna çeli çeýnep düşündirip berýär. Yaragalmalar, yaragylanyna tutup tapşyrmaly diýip aýdyp gelýär bolyn. Inni şol afganski spetsoperatsiýany şurum goşulyp şonu ýa aklap, eýýän taýýarlyk görüp opozisiýa hapa dökýär. Düşündinmi? İyilerler şol ideyaları, şu fikirleri neye ilkimat var ya. Şuraya spetsoperatsiýa gidiyor. Daşınla öğüne apaysan ya diyenler günün günü emkim öğrenişler. Günün günü. Kim öňe çykýan bolsa, olur dip gidiyorlar da olur hapalacak bolup, halkın bağını alacak bolup. Tapawy yok. Men şunu bolsam mana, siz bolsam sana, ol bolsa olar tapawy yok kim? Şol öňde var yani. Bolmasa men urulun işmem yok. Bileklerimin işim yok. Öz yolumna gidip halka düşündürüp, halk bilen gidip yine şuraya da bolup geçýär. Hormatly watandaşlar, ferhak bolun. Biz ak ýollar var ya, adalatly, kanunçylyk ýollar var ya. Inni içinin emhemetam düşdi şoňa. Bu haramzada watana hiç bizim maşgalalarymyzdan uruşa sokýardy. Sebäbi bu uruşa sok gitmese bunu tapýarlar. Ünswerin Yanukovyç näde gitdi? Öz halkyny uruşa sokup, gidip gaty kişi bolup, Rostowda otyr. Ukrainada uruş dowam etdi bolsa Yanukovyç ýatdan çykardylar. Oğurlan pullaryny, ol gyzyldan edilen baton hemme zat ýatdan çykypdy. Sebäbi bundan wajyp mesele bar uruş. Näme şunu durdurmaly? Näme halk dur şoň ölümler durdurmaly, serketler saklamaly. Goýanmy? Şulol gaşşakda Afganistanyň talibanlaryny getirip olaryň işleşdirýär da narkotik satyp. Getirip buluşdyryp gider boly, şoňa el ýetmez ýaly edip 2-3 ýyllar şunu ýadydan çykaraýar halk. Ay näme gitara çalyp bar eden zat diýip, ýa-ni içinde bir topar adam satyn alyp, şol ideýany goýup öz gyraşy. Ine şonuň plany şu. Türkmenistany galdyrar, Türkmenistany kömek eder. Bunun bir meýilnamasy var, krizisden çykmak. Bu halk bilen gürleşip, halkyň problematini öwrenip, olary çözmek, ýa-ni top menejerler getirip, yaman ýa spesialistler getirip, komissiýa döredip işler, halkyň we Türkmenistanyň uğruny tapmak, östürmek, bilim bermek adamlara, bilim berilse öz kadrlary emelegini duzatdyr, kellede de ýok, uğurda da ýok. Şoň üçin men size aýdýan wagtymy ýitirýär. Biz wagt ýitirmeli. Diňe öwretmeli. Men size häzir bir nemäni görkezýän serdim. Watandaşlar. Ine şu ýerde ünswerin Türkmenistan. Türkmenistan'dan häzir üstünden bir samolyot geçip dur. Şul Türk'ün hava ýollary. Ine häzir Türkmenistan'ın prezidenti gelmeli. Şu samolyot Şanhaýa barýar. Bular tranzitni samolyotlar. Bular hemme tranzitni samolyot. Bular tranzitni samolyot. Özüňki ünswerin şu ýerde ine Özbekistanda samolyotlar uçýar. Ünswerin Gazakstanda samolyotlar uçýar. Ünswerin Azerbaycanlı samolyotlar uçýar, Iranlı samolyotlar uçýar. Ünswerin ine Armeniýa, Azerbaycan, Türkiýanyň üstüne samolyotlar goýarmy? Ine Ýewropa barýar, uçuşlar bar, uçuşlar ýok diýen zat ýok. Bolgariýa, Serbiýa, Sloveniýa, Awstraliýa, Ýewropa samolyotlar uçýar. Problema ýok. Samolyotlar bar, problema yok. Problema Türkmenistan'ın basyp alan Kezzat paraxod prezidentinden şu bize hiçre akitmege aňyrda dursun. Daşary çykmaly ýaly. Karantin döredýär. Halk birden galyp meni aýraýmasyn diýip gorkup. Şulardan velayatdan velayata çykardan. Şulardan etrapdan etrapa geçirýär. Şulardan sen şu ýerde ýaşanmasaň başga velayata gidip işler kazanmak için mümkünçilik duranlar. Şu adam, sen Türkmenistan'da pul tapmasan, 70% işçilik bolunsan,
Başka döwlede işler ýaly mümkinçiligini dördüm. Türkmenistan türmetdi. Indi içinde de türmäni psihbanitsa ýurýar. Şol ýaly adam derdim, ine Türkmenistan, ine Azerbaýjanyň ýagdaýy, samolyotları uçýan, ine Türkmenistan. Şol Türkmenistanda 1, 2, 3, 4, 5 samolyot bular tranzitni. Şuna Şanhaýa geçip otyr. Bulum özbekleri var ya, bulum Kazaklary var ya, bulum Türkiýe var ya. Türkmenistanyň içinde samolyotlar ýürär. Türkmenistan bagly. Diňe prezident uçup gaçýar, uçup gelýär, başga adam görünmür. Häzir ýerde ine şu wagtda Türkmenistanyň içinde prezident ýok. 14-üne 23:00'la gaçyp gitdi. Ine gorkok dağıňy, gözel şagly ýyldanýan, ýa-da burkula ýaly ýyldanýan, goşgular aýdym, bolmasa gelmeýär ol adam ýyla. Şu ýerden gelmeli garaşyp durur hemmeti, nirä giden näme ok gaçyp gitdi. Birden tapaýmadylar, birden halk galsa, şo ýere baryp men tapaýmadylar diýip, ýa-da aýdym gitmedi. Ine şu ýaly. Serdiňinde Özbekistanyň samolyotları var. Özbekistanyň samolyotları ine uçup dur. Geldi. Ine Kazakstanyň samolyotları. Kazakstanyň spes operasiýa bolunma samolyotları uçup dur. Ine goňşy döwletler sedeli, Afganistanyň uçup dur samolyot. Afganistanyň uçanok sen uçup dur. Ine Eýranda görýärmi? Uçuşlar gelip dur. Türkmenistan boş. Ine Türkmenistan. Bu tranzitli samolyotlar. Bizde uruş yok, söýüş yok, parahatlyk, adalatlyk, gorkok dağıny ýyly. Ine şu gorkok dağıny ýyly kime gerek bolsa, oturmaýmyzda gorkok dağ diýip ýa-ni haýyş edin. Mundan ömmeter biz durumdur, mundan ömmeter bizi indi psihbanitsadan soň näme waka? Gaýrat başga balnitsa ýa-ni diňe psihbanitsa däl, onkologik balnitsana moş. Ondaşyndan tuberkuloz balnitsana moş. Ondaşyndan bizi wapşe bir dogzok ýasa diýip, ýa-ni haýyş edämse goýar şagly bolmasa, oňa ýa-ni goşgularly şu adama degişdiler. Ol başga bir telefindäki geroy, halka galdypdyran, üstürýän adamy ýa-ni telefindäki fantaziýasyna goşgulara ýa bolýan. Gorkokdagy urukturýar ýaşun, ýalňyş. Hormatly watandaşlar, ýene bir ülkeşik var, ine Russiýa universitetiniň muallimleri, rektorlary, professorlary, ol Pirogova diýip medinstitutynyň rektorlary ady öýle dünýäde, şoluň rektorlary Gosdumanyň üstüne Türkmenistana hat ýazdylar. Inni siz eýçilerin studentlerlere, olar 4-nji, 5-nji kursy uturup gelýär, olarda awgust, sentýabr daty pullar geçmendir. Türkmenistanyna inatalar pullary töläpdirler, zäkatlar beripdirler. Ýöne şu pullar geçmendir. Inni şolary birinji hemmetini ýa-ni okuw jaýlaryndan aýrýarlar, mejbur ýagdaýda. Rektorlar aýdýar, görgürler 4-5 ýyl okap spesialist, inni spesialist diýsem bolýar, uturup gelip otyrlar. Saklanman, kömek edin şolara diýse de Türkmenistanyň bilim ministrligi diýer, biz bir zat ederiz. Şunu Türkmenistan bilim ministri näme etsin? Türkmenistan prezidenti gaçyp otyrýar. Kime ýüzlensin? Raşid Meredow. Raşid Meredow Türkmenistanyň prezident parahorynyň spes operasiýalaryny gurnap ýören Afganistanyň narkotikler daşap bar türkmen halkyna nalog salyp ýören adam pasportlaryny düzeltmek üçin şoňa diýär. 70% hemme pullar şoňa gidiyor. Ýollaryň pullary şoňa gidiyor. Ine Raşid Meredow. Kim çözsün? Hökümet ýok, bu torda ýykyldy diýip aýdyp gelýärmi? Indi MHM gurulugyna ýönelýär. Gördüňizmi? Eşitdiňizmi? Menden o bilýän şolatdy. Sizin milli lider diýeniňiz gaçyp gitdi. Şo samolyotda size yer ýok. Gördüňiz? Bir zat bolsa komanda berýär, gyrylşyň, ölüşüň halky bir gyra akydym, ýa-ni betbarçylyga uruşa talibanlar bilen menem gaçyp gidýär, menem ýadymdan çykarym. Ine sizin milli lideriniz ýokluky serkezde başy hupsuzluk genişini geçirýän döňük. Parahor, kezzap, gorkok döňük.
öz doğundan korkya, öz yeğinden şammıdan korkya, saklabilen ok. Şuraya düğünüklü bizim vatanımızda dolanıp geliyor. Türk prezidenti Aydıptır Berdimuhamedova, senin adamların barnitalara varıp yaraman, pullarını tölemeyen bize arzlar geliyor, biz yağdadık. Senin grajdanların dokumentini getiriyorlar. Aeroporda var yatıp ayır şoları, yığına şoları deyip, neye şunu aysa, bolya biz çare olur deyip, bu özü kaçmak bilen, bu özü içinde yoğurlar yapmak bilen, bu öz rejimini saklamak bilen. Ne halka içirik biliyor, ne Türkmenistan donandırt biliyor, ne de Türkmenistan'ı üst biliyor, ne de her bir Türkmenistan'la sosyal maddi kömek biliyor, ne de her bir Türkmenistan'la iş tapıp biliyor, iş yerler dürüt biliyor. Dine paraxorluk, dine kezzatçılık, dine betbaşçılık, narkotik satmak, özüne de aydınlar ayttırıp, zat edip, gitar alıp, maşinlarını urkuyup, bir samsık burada. Şartlık çıkıyımın lideri, neyemeyecek? Bir kezzat maşinik olsa, onun en ulu profesör lideri kezzat maşinik. Yine. Bize bir oraya durmuş gerek geldi. Bize bir oraya adam düğünü gerek geldi. Bize Türkmenistan'ın üstü gerek. 30 yıldan beri biz karışık geliyor. Karışıp yağladık. Özü gelmeyen şu ötüşün. Biz ortaya çıkıp, biz öne çıkıp, alaymasak olmuyor. Men yine bir gerek, Mari velayetinin, Levap velayetinin yaşayıcılarına minnettarlığımı bildirýän. Siz hakiki vatandaşy. Siz öz haklarınız için ortaya çıktınız. Size hiç kim iştah değmedi. Sizi hiç kim tutmadı, basmadı, ellemedi, çapım etmedi, hiç saat etmedi. Siz bütün dünya okudunuz. Bütün Türkmenleri okudunuz. Siz Türkmenistan'ın daşınakı, korkup gören, psikiktadan stres alıp kaçanlar, gidenler, mecbur olup gidenlere, kirlilerine misal okudunuz. Stresden ayırın, biz içinde çıkıp diyoruz. Şimdi koşulacak olsanız koşun, olmasa gelmeyin. Biz özümüz problemaları çözüp deyip, misal okudunuz. İstanbul'daki aeroporta varıp, şunu yerden maglumatları aldım. Türkmen hava yolları içindeki, yani İstanbul Tehran aeroportunun içindeki Türkmen hava yollarının kassasının karşılığına 70'e oluyor Hasan yatıyor. Kim Kalyaska'da, kim yatıyor, kim oturuyor. Bu maskarçılık değil mi Türkmenistan için? Hani konsulluğu? Hani ilçihanın yolu işte Ankara'da Mercedes minip diplomatik pasportta gelip yankı nimeler açıyor. Hani teyze kurulun dernek? Hani gomporup ağzınızı doldur, bir Türkmenlere nime edecek, bayramlar geçecek. Bayram geçirme, ölüp duranlara öyünü kaçacakları konu. Öz puluna charter Allah iyi ver Türkmenistan'a. Onu ya sen hükümet tarafından finansiyonu edilýän bolsaň, sen Türk halkynyň arasynda ýa az ýeri nimetjek bolsaň, ine problema. Çöz şonu, biz içine saldyk şonu. Indi çözmüş olur. Akydym Türkmenistan. Olarda pul ýok, 3000-5000 dolar beri ýaly. Häzir stavkalar açdy, 2000 ölçerler açdy. 2000-den 10.000 dolar çekdi. Daşynyň içine girecek bolsaň. Bu näme? Berdimuhamedov. Sizler Türkmenistan'da yok. Sizler kaçak. Özünüz bir ýaly kaçak bolmagy. Sizin dokumentiniz var. Siz kaçýaňyz, gelýäňiz. Biz içine girmeýärmiz. Bu näme boluş? Berdimuhamedov. Siz kimin lideri? Ya siz invalid, oğudan, näl, çağıcıklar yüzüne bir operasiya bir zat bolsa men ýanyma getirmeýän. Men ulun lideri däl. Men dine oğudan nimelerin Kızıldan yakalan tuvaletlerin, yani Kızıldan çaydan gitaran lideri, men oraya adamın lideri däl, gezip yine şol adamlara siz birinci gün ötmeyin. Näme şey? Biz iki ayakta gezip diyoruz, urup diyor. Şolary birinci bilen salmady. Ine Türkmenistan'ın ağrı. Niýede ölüp duran adam bolsa, birinci bilen öz vatandaşyna kömek etmeli. O dağlarda ölüp yatan barıp alıp gelmeliler beýleki döwletleriň ýaly. O olur ýaly sizin agryňyz ýok. Hatça bir aeroporda barıp indi ölüm diýen adamlary alyp gaýtmasaňyz, siz lider edip işe ekiniz. İşe bolýar. İşe hem ýanky bir adam ölüp ýaran bolsa barıp süýkün kömek edýär şoňa.
Siz ondan metal işerin. Siz liderler, siz prezidentler, siz paraxol. Men her gerek söýmeli bolýan şu adama her gerek özüme diýen men söýmän şunu hiç zat diýmän. Öz mertebemi açylýan, öz ýanky edebi taýymyndan ýanky derejemi açylýan pikir edýän bolum. Bu söýmän bolan bolum. Bu şu zatlar aýtmasam, şu zatlar seýdilen ok, hiç kim ünsüren ok. Hani vice-premierler, hani Türkmenistan'ın içinde gağalar çıkar, yani Türkmenistan'ın üstüren kahramanlar. Sizin gağalarınız, kahramançılığınız kime gerek bizim vatandaşımız aeroportta ülüp duqa? Kime gerek sizin gağalarınız? Dine Berdimuhamedova. Hani bizim ağzıverlerimiz, hani bizim Türkmenistan'ımız parahat, yani asmanımız parahat, o yerde bizim vatandaşlarımız parahat asmanına değil, normal asmanına ülüp durumlara onun söylemde yok. Türkmenistan'ın içindeki parahat asmanın aşağına ülüp durumlara onun söylemde yok. Ay olur, yani yüzük çocuk, invalidler, yani bomşlar olur bize değişirler, biz şu prezidentin yanına yallaklar, biz ayratin kasta, biz ayratin yürütülüştürün yallak toporu. Biz olur şeyden yok. Biz özümüzün virtual planetamız var. Onun için ne Berdimuhamedov bizim Hudaýymyz. Biz ine şonu yankı hüwetlendirip şonu hemme halka tanadyp ýörüp. Biz yerde gezýän gorkokdagy nimeden yok diýip getdiler. Bu bir maskalçylyk. Şonuň üçin hormatly adamlar, men size her wagt aýdym. Doğruda da doğru diýmeli, seyretmeli, kıyın mı? Kıyın. Boyun almalı. Şu problemi çözmeli. Başaraç yok. Onu özümüz Allah. Turan da yok mu? Gorkok mu? Gorkok diýip boyun almalı. Biz gorkok turan da yok. Bizim vatançılığımız şeýle bolup pet. Biz gorkýak. Bizim vatançılığımız pet bolan soň bizim gorkokluğumuzu basyp bilen. Biz atmaska tapýar. Ana men ejem ýaranyp haýata çykdym, oňa bir zat, men doğum ataly. Men plani ministr, men plani neme plani. Ay bizim ýokurdan açandy doğum. Bizim hem doğumlardan açandy var. Bizim ýeközümüz ýa bu dünýä inandy. Ol atmaskany aýym. Indi men ýene bir zat aýtjak bolýan. Türkmenistanyň içindäki watandaşlar. Ene 10 ýaşyna halkyň bir bölegi aldy. Katlarda durup seyredici, siyasetçi, turist bolma. Emheme bolsun, vice-premier bolsun, ministr bol. Gördüňa Berdimuhamedov edýän wagt. Öňüm şey dedi. Devlete toporumyň hemme zadyny açyp görkezdi şu kimdigin. Öňüm şey dedi. Inanmaň. Eger bir diýse, inesi çykyş edýän ýollar ýapdy. Eýde, mundan beter karanda bol. Ýok, öňüm karanda. Ya öňläme adamlar ölene devlete barmy? Lewapda. Ýok. Ondan marda çağıjyklar basyp geçdi şoň ahranaty. Devlete barmy? Ýok. Öňüm şonu ýaly. Bir topar zatlar bardy. Biz menne ýarlanma devlete barmy? Ýok. Öňüm şonu ýaly. Ýöne hiç kim aýdamapdy şonu. Devlete ine sıktırman bir zat esip böküp çykyp şonu düşünürýär halka. Ýüzüni açýar kimdigini. Şu haranda adam. Ine şoň tapawdy. Ýollar ýapyp, gorkor ýollar ýapar. Gerek bolsa gorkujuny silem ölür. Näme ine ondan gorkup durmaly? Ay ol näme bolsa da bizim padşahymyz gorkup bizi öldürmäni haky bar diýip gezmeli. Biz parahatçylykda vay Allahjan, Hudaýjan. Bizim asmanymyz ýa-ni parahat biz gezip. Sizin asmanyňyz parahat däl. Sizin kelleňizde fantaziýaňyz parahat. Hakykatdan da sen türmede ve psihbanitsa yaşapıyorsun. Ya psihbanitsada yaşapıyorsun. Sen de türmedeki oturumlar. Lewapda. Pirdaşını gelen o. Koronavirüsün ülküz oturuyor, tuberkulozun ülküz oturuyor. Yine men kardeşim çıktı. Sünkravi. Görmür, yaşamalım, yaşamalı onu. Parahat, onun parahat yani atmanın aşağında. Özümüze boynuna alalım. Şol özüňize atmaska tapyp parahat asman şol inanın şu bizim planetamyň üstünde hemme ýerde parahat asman. Häzir uruş ýok içeride. Uruşlar indi bitdi. Indi diňe informasiýon görüşleri çykdy.
Indi adam uruşlar yok. Käwagt bir ýerde diýür ya, olan bir ýa-ni planetan 100% planetan içinde 1% ýeri. Bizde näçe boş bol? Näme? Şertler barmy? Siriýa bolar ýaly. Ya şertler barmy? Afganistan bolar ýaly. Ýok. Sebebi Türkmenistanyň prezidentini goýan adam ýok. Şuň arkasynda durup biljek adam ýok. Sebebi bu haramlarda hemmesi indi biperwa. Ýüregi düşdi şular. Ogly özü ýüregi düşdi. Her adam şunu tutup tutsal etmeli. Yine men tuttum diýip gahryman bolmaly. Şol ýaly haramlady. Men size öňüm aýtdym. Bizim döwleti toparlamak maksady diktator aýyrmak. Halka açyk taýlawlar bermek. Kim tutsa şulusyn. Hemme kandidat bolan koýsun. Biz Ýewropa, Amerika, Rossiýa hemme ýerden açyk taýlawlarga çykyp nabulatlar geçer. Bir ýerde istinal türmäge gidýär 5 ýyl. Falsifikatsiýa etdim 5 ýyl. Hiç ýerde hiç kim etmeli. Kim tutsa şu olsun. Vatanlyk hakykatdan açyk taýlawlarga geçirip bir düýüşini açdym, bir adatlyň bir tagymyny da atdym. Ine şoňy görüşür. Şonu görüşen soň bizim ýa-ni taýlawlarda görüşür, ol görüş diýmek, uruş görüş däl, ol taýlaw görüşi. O ýerde görüş. Egerde bize halk inansa, onu biz ya parlamentde bolar, ya bir zat bolar. İnanmasa, başga bir inansa, ol bolar. Ýöne açyk taýlawlar. Hiç kim içinde daşynma, ýa falsifikasiýa etmeli. O durmuşun düzgün şeýle. Tebigatyň düzgün. Şonuň üçin hormatly watandaşlar, biz şu ýolda ýürmeli. Biz başga ýollar ýöretmeli. Biz başga ýollarda ýüresek, diňe bet başlar. Ine derdim, iksan diktator. 15-nji asra iltip durdy. Men aýana bizi gamçylarlar. Ine şammy şymyr diýeni prezident boljak bol bilýär de taýlawlar aňyrda dursun. Özü 2-3 tane ýa-ni vice-premier basarda, ahranaty gelip öldürküder de, zahmat eder de Bermuhamedow ýa özüni prezident eder. Falsifikasiýa bütün dünýäni aldy. Otursaň şolar ýaly. Men käwagt özüme soraw berýän. Näçe Bermuhamedow Türkmenistany bize berdi? Çykmasa, gurulmasa, haklarymyzy almasa, MHM bizi gysyp dursa, polis bizi gysyp dursa oň üstüne, oň arkasyna gora. Prokuratura bizi basyp dursa, oň arkasyna gora. Suwutlar keder pul alyp bizem diplep dursa. Halk çykyp öz adatlygyny alyp bilmese, bular prokuratura, MHM, polis, kaletler pikir edýär. Bular halk däl. Bular bir addenli kasta, paraxor Bermuhamedowyň ýanynaky içindäki bir organ, ýani öýkeni bagly ýene ordan. Ýalňyş ýa. Serden gaçyp gitdi. Handy? Eger halk durmasa, häzir siziň işiňiz görürdi. Siz gaçylyk görkezden bolsaňyz. Olar gaçdy. O ýerden hem Raşid Meredow bilen Amanow spes operasiýasyny gurup, ýani talibanlar açdyryp, bizim halkymyzy bu tarafa alyp giderdi görüşe. Ýöne bazada ýalňyşdylar. Türkmenistanyň 3,5 milyon halk bilen biz guruluş, bu liderler bilen biz gaty dost ýa. Şo tarapdan özüňiz bu tarafa gelin, bizden bäderden talibanlar ýygnaly diýsek, biz ýygnaly. Biz indi güýçlendik, biz indi öňkü uhlap duran bir oýnatky halkdy. Bizim köp zatlarynda kellerini işleýär, beýnimiz ýetýär. Bizim ýa gözlerimiz açylyp başlady. Kimin kimdigine göz ýetip başlady. Şonuň üçin egerde Türkmenistanlylara Türkmenistan döwleti gerek bolsa, hatça bir Bermuhamedow ýaly görüşün. Başga alaçy ýok. Hatça bir Türkmenistanlyň prezidenti keza paraxor Bermuhamedow ýaly görüşün Türkmenistan üçin. Siz görüşeňiz ok. Ne vatan üçin, ne özüňiz üçin, ne halk üçin görüşeňiz. Sen men bir zat edin. Siz Türkmenistan içinde maşgalany taşlap, jogapkärçilik alym diýip, gaçyk edip, daşyp da işläp, şo ýerden pul ýerip, öz jogapkärçiligim boldum diýen. O jogapkärçilikde. Jogapkärçilik haçan sen maşgalan ýanyna giýje umyl bolsaň, gorap dursaň, çağan ýaramada giýje balyňak sen.
öz ayalyny ya öz ärini ýeközü maşgul bilen taşlamak üçin ýene o jogapkärçilik. Men size şu jogapkärçiligi çagyrýan. Öz jogapkärçiligiňizi alyň. Öz jogapkärçiligiňizi maşgalanyň önüne, çagyranyň önüne, watanyň önüne, inataň önüne, dogmarynaşyň önüne alyň. Ho, boldy. Bu ýaly bir gadyr, bir perway bolmak öz watanyna bir mene bilmedim onu. Onu şunun için Türkmenistan ösenok. Normalmi? Sebäbi bizler çykamda ýarlaklarym çykarýar Berdimuhamedov watan üçin göreşýär, ýarlaklaryny çykar, bizden gaçyp otyr. Bir topar bizden namatlaryny, ýani vice-premier, ministrler, meniň ýagdaýym ýok, meniň başga wariantym ýok diýip, onu ýalap her ýerinden ýalap berýär. Amanow watan döwleti. Raşid Meredov watan döwleti. Bir Türkmenistanyň barynda Amanow tutsak eder. Berdimuhamedowlar tutsak eder. Raşid Meredov Hram Vyjdan. Ne şular bir tutsak etmeli. Şular bir halk tribunalynyň önüne getirmeli. Şoň üçin MHM, polis, beýlik ministrlikler, hukukçylyk giňeşiň agzalary sizi bilenýär. Sizin lideriniz diýeniňiz, ýa ýokurky serkertler başa gaçyp gitdi. Türkmenistany spets operasiýa betbakçylygyna salyp gaçyp gitdi. Mundan metersiz şuryaly zatlara inanmadan özüňiz bilýäňiz, hem informasiýany özüňiz tabyt etdiňiz. Dogun arnaşlaryňyzy bildirdiňiz. Şundan tamam siz şoňa ýokur serkerde diýseňiz. Mene bilmedim siz kim. Mene o ýanky dekrir diýär fransuzlar. Men sizi ýa beýan edilýär kim dedim. Watan döwletiňe anlatyny eşitdim. Halky basýan terroristler diýdiňem bolan sen o tarapyna geçip gitdiňiz diýär. Kim dinledi meni bilemem. Maşgalanyň önüne gelip näme nahary ýa, näme çağırýan ýüzüne diýär. Sen çağırýan ýüzüne näme diýär? Ýerti sen kollegaň çağırýan bir ýerde bolsa, maňlaryna ýalyp däräsiň çağır. Şo ýaly. Çağırýan adam düşük bolýar. Diňe iýmek bilen, diňe giýinmek diýär bu durmuş. Esasy iýmek we giýinmek ol bir prosentam ýok esasy aňyňyz tür halka ýani jemgyýete peýda bolmak. Jemgyýet bilen aly garmoniýada ýaşamak, pikir alşmak. Jemgyýet bilen üsmek, jemgyýetiň içinde awra almak. Ya o dämi? O dämi bolsa aýdan onda Türkmenistan terrorist döwleti, bu ýerde diňe terroristler taýýarlaýar, diňe terroristler taýýarlap özüni terrorist bolup biz bir doguzok şu planetdan doguzok diýip aýdym şonu. Biz bir bileli onda biz görüşmäli. Biz bütün dünya aýdaly. Biz Türkmenistan raýadyk. İçinden doguzokdan çykdyk. Indi şular ofitsialny Türkmenistanyň däle Doguzokistan diýip adyny bildirdiler. Biz o ýerde ýaşadymyz ýerine. Men o BS'ye bak gün aýtdym. Siz kömek etmeň Türkmenistana. Bize kömek etmeň. İçindäki Türkmenistanyň prezident psihbolnitsa öwren balisandan adamlar çykarmana kömek edin, evakuasiýa edin diýdi. Olu agzyny açdylar, saçlaryny aldylar. Gaýra dediňde şu adamlar evakuasiýa edip daşyna çykarma o ýer ýurdan ülürdi, ýerin aşağı sokdy bolýar olar. Olu pikirlenip başlady. Şu ýyl Macron Ýewrosoýuzyň prezidenti boldy. 2020-nji ýyl. 2020-nji ýyl gorkadan ýylda Türkmenistanyň azatlygy. Men ýerti Macrona hat ýazdım. Şu hakda düşündim. Näme bolup geçýär? Türkmenistanyň prezidentini jenaýda çekmedi. Ya siz içinde jenaýda çekirdiniz, ya da bir daşyny aýdyp bütün dünýäni çağıryp jenaýda çekdi. Berdimuhamedov terrorist, Berdimuhamedov narkotik satýan narkobaron, Raşid Meredov terrorist, Raşid Meredov narkobaron, Talibanlar bilen spets operasiýa etýän narkobaron, Hram Vyjdan maşennikler şoru oýnadyp biziň döwletimiň topragyny oğurlajak bolup beýleki öz watan döwletine satjak bolýan terroristler. Men şu çykyşymy şuň üçin bagşlamadym. Men bir watandaşym bar. İbrahim diýär. Ol watandaşymyz siýasatçı diýär. Ol watandaşymyz bir aktivist diýär. Ýöne Türkmenistanyň içinden Türkmenistanyň daşyna gelip işler pul kazanjak bolýan adam. Ol gerli,
kösenini işledi. Ýa-ni ýagdaýlaryny çözülmedi. Görgüli telefon ulanyp bilenok, hiç adam ulanyp bilenok. Maňa bir aýdan bäri jaň edip, men bilen gürleşip, ýürüýs aeroportda bar. Aeroportda gir bilmem, men reportaj etdim görün bolsa. Men häzir şo bilen gürleşeýin, sizin ýanyňyzda sizem şaýat bolsa. Ben şoňa bir näçe sorulma, ya şu ýaly watandaşymyz köp. Alo. İbrahim ağa, salamu aleyküm, gurulur musunuz? Aleyküm selam. Yatıp durduğumu mu gowy? Janyňyz salmy? Sağ ol. Neme ganimetleşen ma men gaw şaptırmamadı. Şu men sana öňüme aýtdym, oturma şöyle seni gasinsa yerleştirildi. Etmedim de. Şu adam aeroportda ýatdy. Biz muny gasinsa gitjek bolup näçe harsurdyk şuna, etmedi. Men öýe gitjek diýip şuladım. İbrahim ağa, men size bir näçe soralarym bar. Ine biz açyk efirde men sylky berdim, onu giýilen okgoýdy. Siz bir zat düşündürüň. Siz näçe Türkiýe geldiňiz? Men bir näçe soralarym bar. Siz aktivist, men ýaly siýasatçy däl. Siz bizim bir watandaşymyz. Şu ýaly siz ýaly milyonlarça, milyonlarça adam var. Türkmenistan'ın daşına gidip işlep ýören. Siz näme üçin çykdyňyz Türkmenistandan? Näçe içinde almadyňyz? Biz söwdat yapdyk. Söwdat ýerdin. Siz Türkiýe baranyňyzda näme diýerdiňiz? İşleýärdiňizmi ýa söwdat ýerdiňizmi? Biz var o döwürde gatnap ötüp men aýtdym var o kartopul salmykda. Men diýdim gatnap ýol kire çykyp görmäň diýdim. Diýäbi o samolyotun ýagdaýy üýtgetdi aý. Ýakdy köwet başlady. Onunda var. Sen İslam ahanyň var samolyota bilet alyp bolmady var. Ona men galaýyn diýdim. Ende puliýe men de diýdim bir işler tapdan çekernidim. Ýerek bitdim onu. Onu işledik. Hudaýa şükür. Doğru bakan hem o. Düştüm. Sizinni näçe wagtdan beri öýe gaýtjak bolýaňyz? Näçe wagt aldy şu öýe gaýtmak ýoluna? Men mara şu karantin ýapylanmagallary 20-nji ýyl. Marta. Aprelden birinji oçur neme goýdum mara. Kaçak. Men diýdim mara indi bir ýagdaýda galmaýyn, konsulmasa bir o neme wagtda Türkmenistan'da bunun aldık demeden Metin abi. O numaryny tapyp berip telefondan zaret onu men telefonum var bu. Ýa-ki oňarmaýatdym, telefon ýa-da oýnamaýatdym men. Onun ýa-ki onu men dinami ýazdymy. Kantin masterlik ýagdaý bolsa diýip sen birinji oçur ogladyk diýip söz berdiler-de ýazdan mele danylamy ýa anam aýdy çaý neme aýyrtda bir Türkiýe ýan kanunu boýunça arada düşdi o ýatdy milyon men ýatdyş var. Hemme taşkynal var. Hemme hereketim milyon var. Onun 3 aýlap padwallyk aldym. Taşa çıkmak nereli? Çok muhti işledim ma. Dini yatacak yerim bolýa, ýygytym bolýa. Sonyalyk nemede geldim ma. Şu ýagdaýlarda kynçylyk beter gördüm ma. Ondan sonra awgustda sentýabrda bir neme bolanyny men tapmandyr bar. Men ýene bir başlaýyp gitdim da işleme. Ben buraya durulmaya da onu näme? Bana haber etip bilmeyani bir doktorun numaryny berdik de men numaryny onu ýokdy var, şo mahallada var. Belaylar. Onun şu ýagdaýda o da doktor işine gitdi ya bir işlep bırakıp o diplomlu olanmalardan rezümesi daha değil. Nimeti gelýär. Onun işe çağırýarlar da. Yani şonun mahallary. O doktorlaryň karantini ýokdy wara. İşleýär o doktor da. Eştilýär. Dogry. Sen bir zada düşündün. Ine sen 2020-nji ýylyň aprel aýyndan öýe gaýtjak bolýan. Indi
aeroportda ine çıktın öňküsün. Aeroportda näme çık geldin? Şoýra baryp öýe gaýtmak gaýtjak bolup geldingmi? Sen pikir etdiň şoýra baryp aýdarsyň seni hem alyp giderler diýip pikir etdiňmi? Näme çık aeroportda bardym? Niyetim bilen mara şu sizin bermän bilen nemesi bilen inni oğlanlar Irak iş başlayacak diýip berem ýerinde öňünden habar berdim da. Bir gün uçak baran mesele var mı? Habar ýanynda bolsa. Şeylik etmiştik ha. Onun sonuna gitmiş. Şurada vurdu var. Oğlanlar diye şu onun olmasına günlük gelen oğlanlar. Bütün önüne boktu, boşalak küttüse diye var ha. Ne boş gideriydim var ha. Ay bilemek değil ne mi? Riyatkal geçirmedi mi de? Yo, olur Feridim. Türkmenistan'ın içinde inne yok bu torda o zaten. Avtobusa minlerini bir oturuşta otursa innik oturuş boş, son oturucunu oturduyalar. Yine oturuş boş, yine son oturucunu oturduyalar. Şu yanı şahkında parayat etkidiyalar da. Inni samalyodan çekecek bolurlar. Yöne men videolarını gördüm. Samalyotta maskası oturuyor adamlar. Maskası hem yok. Yok, o TFT'nin etecek bolsan mı için sen hem adamlar maskalı olmalı deymeliler. Sen hem vaksinasyon bağlamalı, vaksinasyon bolmalı şurada. Sen hem şuraya şu tertipte oturtmalı. Yine men koronavirüs vakti, koronavirüsün edil şu zor vakti Amerika'da. Amerika'da ananın yanımda koronavirüs kesildi adamlar evakuasiya ediyordu Amerika. Kombinezonda attı yanına oturuyordu. O demek men koronavirüs 8 saat 9,5 saat samolyotda olmuş orada. Şol hovan demalım. Şol yani kıymetli o transport ediliye uluyalı yani uluyalı atlar yok. Yine ondan sonra Avrupa'da köpüştüm. Köp devletlere bak geldim. Bunu yani bir oturuştan oturtmak zat değil yani zat yok. Sebebi sen bir oturuştan oturup sen yanına oturup şolu yani 2-3 saatte baryan olsa hükman suratda birbirine geçirirler. Eğer de maskası bolmasa, yerini yuyup durmasa şöyle. Yani yürütü şuraya paket veriliyor. Ya dezenfeksiya edýän de maskany çıkardığımız tuardaysa algak geliyor. Yöne bizim yani videolarda gördüm. Bular şahsın parayatı eden olurlar. Yani pul almadığı adamları Alman şahsın parayatı edip bizi idiot hükmünü yani saklayalar. Beylikler maskası içinde video alıyorlar da ediyorlar. Gülüşüp öyle var yaptı. Ben diyecek olayanlardım. Dine prezidentten şunun hükümedin işgalleri, hükümet işgalleri bular psiki yaramayan adamı görkezmelerini edip öğülen psikolog ettiler. Bir ediyen zatları. Hiç bir logika taydın. Logika taydın bir kelle gelmeyen zat. Yine men size bir misal aydayım. Men dün Türkmenistanlı vatandaşımızla ben ulaştım. Şon garnaşı ЖКХ'da işler dom probleminde. Yani padiyaları serediye aylanya. Şolara gününe bir pişik ölürüp getirmeli buyruk verildi. Bir pişik gününe. Şonu etmeyecek bolsam yine şol ayal mene pişik öldürmeni ya hayvan öldürmeni edeti mene noktayıp gününe 10 manat töliyor. Yani dom probleminde yollaşta 10 manat töliyor. Hiç şuraya Allah adam hükümet meçhuruna aydıp bir men gaharma bilýän men yani gülemok hayvanlar öldürmek bolsa gaharma bilýän şuraya bir kelle bir gelme ine şu gelmejek zatlar bolup geçip dur ine şonun Türkmenistan'ın üstünün hemmesi bilýär Amerika'da переводчиклар bilýär Ýewropaga gelse Hudaý zaklasyn bulun üstünde ministrin Raşid Meredow'un üstünden bilýärler yüzün aydyp ine adam haklaryny bolýanyny diýse bulun durak ýaly şu dokumentler görmedik siren bolup imsimotiýar ine şuryaly maskaraçylyk. Şuryaly kabinet ministri geçirip halkyny gysyp bet bagçylyklary beş barmak ýaly bilip halkyny gysyp spektakl oýnaýar. Mar welaýatyna baryp ay çağır. Ine bolýar o zatlara bolýar bizim işimizde. Indi biz şonu beýan edýär bolýan, biz günäkar bolýar, biz Türkmenistan maskara edýär.
Olar şonu ediyalar bolin, olar günahkar değilmiş, olun hakkı bağmış, olar hükmetmiş, olun yanlışmanın hakkı var, olar bizi kısmanın hakkı var, olar bizi Türkmenistan'ın daşında, Türkmenistan'ın daşında bizi bir kan saklamanın da hakkı var, olar bizi gelip öldürmeyene de hakkı var, olar bizi yöne kanunsuz basmağına da hakkı var. Sebebi Türkmenistan'ın konstitusiyasını yürütmeye dine bir adam yürütmeli. Şunu ve saklamalı yürütmeli. Olun halk. Başka adam yürütmüyor. Ne prokuraturan bozordular, hükümet yerine yol olsa geçen dine paraholuk bilen. O senin hakların bilen ne? Şunun için yine de halk çıkıp konstitusiyanı şunları işletmese, şunları görkezmese, düşündürmese, haklarını almasa düzelmiyor Türkmenistan. Ben diyecek olan adam, ya şunu... Komentariye var diyor öyle. Şu yarıyan adamla yani men adarap yarıyan içinde gözünde görüyor yani içtiğinden biraz tadı yarıyan. Benim zabır ne verecek olan ne var dedi. Tadı burada gelip çıkıyor da. Şunu ünlü. Ne ardına ne yapıyor? Yanlış duruyor da zengin bir defile koyuyor. Komentari ya başka bir dönemde bir yapıyor, bir inni bir gelintirmek gerekiyor şunu alıp toplansaydı bir daha da akıla uyuyun niriyende var hiç nimeti yok da şu komentariye alıp beraber işleri arzu yok anadası böyle değişi böyle şunu alıp nime kelleme geliyor adamın var biz var fikir ediyet biz yine pul kazanmak pul verdik Türkmenistan'ı biz cevap karşılığında ettik maşallah onunla bizim doğumlar nasıl önüne yok. O cevap karşılık değil. O senin özün gulçuluğu verdin. Şu gulçuluğu satıp o mesela için köçödü bağışlan boyun prostitutka değil ya da şolur tenini satıyor. Şolur size göre arasında yani ki olur ürünün klientine ayda men tenimi satyan deyip boyun alıyorlar tenini satıyor. Biz olsa gulçuluk edip dokumentsiz gul yani işler şunu boyun alamız. İşo gulçuluktan bir böleceğini Türkmenistan'a iyi verip Türkmenistan'a kardeşlerimizi gul hükmüne saklautur. Bize Türklerin gulu. Bizim gullarımız Türkmenistan'ın içinde öz doğunu anlaşılır. Şu haftadan da gitmedi. Biz indi cevapkarçılık almadı. Bizim vatanımız şu. Kim ol Berdi Muhammedov? Hiç kim. Kim ol Şam'ı Pırmı? Hiç kim. Biz o adam biz adak doğulduk. Biz doğulanına da olur. Yok da mintek. Dünyada yoktu. O ne hemen gelip bir kançılık edip kanunları bozup öğülerine maşinler alıp köçüde politsiyeskiler vurgulur, gıyılar zorlap vurgulur. Kim olur? Onu yani adamlar olsa yok. Onu yani adamlar olsa eğer de şuraya yani adamlar olsa eğer de politsiya emheme kulukları et bilmeyen olsa onunla bir hak bol tutup cinayet çekmeli. Eğer politsiya onurulmayan olsa, emheme onurulmayan olsa. Burada hakikat var, canımın ait yanlarını, bizim evde diyorlar, işte onuramalı ki, bizim borcumuz dinlişi var, sodatları var, yani devam etmeli yani, sorumlu var, bu vakti doğru diye. Doğru indi. Biz şu kararı gel, doğru mu? O doğru. Doğru vakti indi bir durum oluyor. İbrahim ağa. Biz vaktimizi alıp durmalı. Entekçinin reportajı eder. Siz sağman işimlerin bolun. İnsan edip bu açılmaya davet yemin var. Hayran altın. Hazır prezident Türkmenistan'dan kaçıp gitti. Yine 10 yaşında bir protest yani halk yürüyüşe başladı. Bu siyasi yürüyüş olmadı. Biz bunu yöne ideyeti verdik. Halk kolladı. Biz bunu korunamadık. Biz çağırdık halkı. Halk kollap çıktı. Yine Türkmenistan'da 200'den 600'e kovrak adam çıktı. Şu çıkan adamlardan Türkmenistan'ın prezidenti 14 Janvar'da 23.00'la samolyotuna binip belli değil tarafa kaçıp gitti. Entegmeli Türkmenistan'da kaçıpıyor. Şunun yüzden gelmeli. Hemen hükümet karışıyor tevavi. Türkmenistan'ın prezidenti yok. 600 adamdan kaçıp gitti. Adamlar entek kalıban başlanıp. Şuraya prezident dine öz dehvidini
Türkmenistan daşınak adamlar getirecek bolup zat edip pikirden ok. Yine aeroportda Türkmen hava yollarının epişketinin karşısında adamlar kalyaskada yatıyorlar, otuyorlar. 70'e olan adamlar, invalidler. Biz Türkmenler şu ýaly ölüp duran adamlarymyzy köçüde goýmalylar, aeroportda goýmalylar. Türkmenistan hökümeti bir özüne güwün etýän bolsa, şondan mähirlik, rehimlik, şondan bir dastoýnstva galan bolsa, wyjdanlyk, namus galan bolsa, mertebesi bar bolsa, ruhu bar bolsa, vice-premierler öz puluna charter reýs urada düşürüp getirmeli. Şol ýaly biperwali öz vatandaşyna seredip, ondan geň görýär, näçe Türkmenistan maskara bolýar. Türkmenistan hökümeti maskara edýär bizi. Halk maskara bolanok. Türkmenistan'ın hökümeti bizi maskaraçylyk tokup, özü günne maskaraçylyk edýär. Ne şondan biz maskara bolýar. Şu ýalda kiber başga bir döwletde barmy? Demirgalyk Koreýada barmy? Seredim men size bir zat aýdym, bir maglumat bereyim. Demirgalyk Koreýa iň bir ýanky ýapyk ýurtdy. Döwlet we adam sany ösýär. Türkmenistan'da altın asır, gülle ösýän, beýlik asır, arkada asır döwletde Türkmenistan'ın halky 91-nji ýylda 3.970.000 adam bardy. Ine şu günne 3.250.000 adam bar. Biz adarlyk, mysal üçin adarlyk goňşy döwletine Özbegistan al. Şu ýerde de diktatura, ýöne ýumşak diktatura, o ýerde 20 milyon halk bolan bolsa, häzir 36 milyon halk. 66% össü halky. Biz näme etdik? İýra aýtdyk. Ölüp ýatýar. Çağaçlar dogulsa da çalt ölýär. Çağalarym ölýär, erkeklerim ölýär. Orta ýaşly, ýanky garra adamlar çalt gidýär. 60 ýaşda da gitdi ol ýaş, ine 60 ýaşda Ýewropada sen John retret diýilýär, ýanky yaş pensioner. 70 ýaşa çel, 70 ýaşdan orta pensioner. 80-90 çelli. 90'dan soň sen garry pensioner diýip gatar edýär. Olaryň ýanky 60 ýaşdan başlap 100 ýaşa çel, ýene 30 ýaş ýyly galýar. Bizim ýaşap biljek ýanky ýaşaýyşymyzyň ýarty ýyly şol, ýarty ömrü şol. O näme döwlet? Hakykat aýdyp bir hakdan şennal. Mahkumluğa mehnettir diye her kim tohtanı etmediye da şu koşullarda ben yaptım bilen ne olmara yan kayıtacak olanlara bor çünkü Türkiye'de var Urokya sattırma da var ne ödeyecek mi neyse bizim tohtan yaşak şu an tohtan bekli yaşadık ben kaynatam şu tohtan ki yaşadık 30. yılla Maşallah. Ferdim, bolmasa Türkmenistan'ın tegi baýlygy alyp gidipdir. Bundan köp alyp gidipdir, satykdylar. Pullar bar. Bolýar biz garyp Afrikan döwlet diýsek. Pullarym bar. Anýerde olar? Näçe pul haramzada pullary ogurlap, Ahmetçalyk bilen Türkmenistan daşyna proýektler edip, şoýdan pullary ogurlaýar. İçinden beýlik döwletlere karlar berýär. Beýlik döwletleriň adamlary bilen işi var da öz halky bilen işi ýok. Aeroportda ölüp ýatanlar bilen işi ýok. Daşyna ölüp galyp, video ýazyp, olaň videolarını görseň, ýaşatyň gelen, ağlap, özüňi öldürürsiň diýär. Namusyň seni ýaşadan ok. Şoňa seretmän, halk galanna gaçyp giden gorkak prezident. Ýaşy belli yok, neyse beydadır. Belli olur o. Yani bizim bir başladığımız çın bilen inlemeni hakkı görttür da, çınlıkı görttür onun bizim bir hissabımız oldu. Var bizim başlığı hissabımız oldu. Neme oldum da, yani ultimatum verdim da, şunu çınlıkı başlayın. Görüyor musun? Şu da bir alış, çoğu iteri verdi şu. İnne kaçıp başlar. Bu inşallah Türkmen halkı azatlığa çıkan günü 3 gün toy bayram eder. 3 gün sadaka verir son. Bar doğum anlaşılmadı. Bir güne ölün, bir güne giden, daş yerlerde ölün, doğum anlaşılmadı.
döwlet bolup 3 gün tabaka berdi. Yatan ýere ýatdy. Doğru. İbrahim ağa, şunu bilen men sizi ýanky gepleşmede siz bilen torýan, men efir gidipdi. Efirde inteksiziň bilen köp gürleşip, diňiňizi alyň. Allah jan Hudajan kuwat bersin. Sizem bir ýaly watanymyza dolup gelmek mesir etsin hemende. Sağ olun. Benim elimde var ne der? Bolya sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Hormatly watandaşlar, ine şu İbrahim ağa 61 ýaşynda. Pensiýa çykmaly adam. Daşar ýurtda galyp, kösenip bir Türk muny alypdyrda, pulu bolmasaň öýüne ýaşadypdyr. Ýene-de bir Türkleri käýýär, söýýär. Hawa bizim bilen bular ýa-ni käbir ýerlerde adalatly bolanoklar. Ýöne biz giýilmişik şu ýere. Türkiýe. Biz şu ýerde hälem şular bize iş berýär, hälem bize köp zatlar edýär. Türkmenistanyň prezidenti etmedik zadyny şular edýär. Ünslerim, Türkmenistanyň prezidenti etmedik zatlar şular edýär türkler. Bu haramzada Türkmenistanyň baýlyklaryny ogurlap, aýlanyp, ýa-ni skwažynalary, bunun çaltyrak çykaryn men pullary ogurlap ýetişmeli. Halk galyp dur diýip, ýa-ni aýlanyp maşyny gürkedip bir milliarder oligark. Şu wagtda beýleki döwletler 100 milyon ine Kırgızstana berýär, 8 milliard Türkiýe berýär. Oho! Aradam, Ortadoğu'na berýär kömek, Afganistanlara berýär. Bizden başlaýdy, kyn görmede bizi fiýsyň soňuna goýmady, bizden başlaýdy. Bize uğurşurda yetik gören olaydı. Şunu näýe düşündirjegimi bilemek, şunu hakiki desegem. Men bolmasa problemleri açyp, çözgüklerini berip, düşünüp geri götürýän. Diňe tanqid edem o. İdesegem şunu. Şunun üçin, hormatly watandaşlar, DWT topory, soňuna çeldi görüşer, biz Bermuhamedowyň bu kurduğundan aldyk. Biz şunu ýykman goýmaýar, sebäbi bu diktator bizim halkymyzy edip ölüp gelýär. Biz ösemiz o. Biz ýaýar. Biz 15-nji asra ýaýar. Goşun DWT toporuna, aktivist DWT çağına ýazylmy. Şu ýerde hemme täzikleri näýe görüşmeli kanun esasyna biz sizi öwrüler. Egerde bizim bilen goşulmasaňyz, isleýän toporumuza goşuň. Ýöne oturma. Gaýraty. Paýlaşyň videolary ýa-da bizim kanallarymyzda birinji bilen öz ýanyndaky adamlardan başlan. Şolar bilen gürleşip watan çelim şolary. Şolar bilen goý berdim Muhammedow gollasyn, tapagy ýok. Ýöne öz watany bilen bolsun. Türkiýede geýinip zat edip suratlar düşüp video ýapyp, ol gowy da ýöne watany ýadydan çykarmaly. Haçan biz watany ýadydan çykarmasak, şonda bizim watanymyz emeler. Hakiki watanymyz, hakiki bizi gollajak, dünýäniň bir künjeginde bir zat bolsa ılgap bizi halat etjek watanymyz bolar. Men şu arzularymı size aýdýan, elbetde sizin hem şu arzularymyz menki ýaly. Allah Taala bize ýol bersin, şu arzulara ýetmek üçin. Şunu bilen men öz efirimi tutaýan, size birinji bilen jan salyp, ikinji bilen adalatly we maşgalan bilen bagtly durmuş arzu edýän. Sağ olun.